Türkmen ýaşlary Hytaýyň we Wengriýanyň uniwersitetlerine okuwy berler. Türkmenistanyň ýaşlaryny Hytaý Halk Respublikasynyň we Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine bilim almaga iýermek göbeňine tutulýar. Bu barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Bayramgul Orazdurdiýew Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly geçirilen mejlisinde habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň barşynda Hytaý Halk Respublikasynyň we Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýaşlar okuwy bermek meselesi boýunça hasabat berildi. Belenşi ýaly ýurdumyzda ykdysadyň pudoklary üçin ýokary bilimli hünärmenleri taýýarlamaga uly ähmiýet berilýär. Ýaşlaryň daşa ýurt döwletleriniň awraly ýokary okuw mekdeplerini okap bilim almak üçin döwrübap mümkinçilikler döredilýär. Hormatly prezidentimiz 2026-2027 okuw ýylyna Hytaý Halk Respublikasynyň we Wengriýanyň awraly bilim edaralaryna ýaşlar okuwy bermek babatda taýýarlan teklibi makullady.